Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan welaýatynyň Hurasan adly lagerinde kyn şertlerde ýaşaýan içerki bozgullary edilýän kömekler artdy. Orada aýynda Agdaçar diýip çar tarapdan ýardam edilip başlandy. Bozgullara her ýerden kömeklerin gelip başlandygyny Jowzjan welaýatynyň häkiminiň orunmasary Abdulkadir Maliýa aýtdy. Bu kömeklerin her ýerlerden gelip durdy, bir ýaýdynda bolar. Hurasan adly lagerde 3 bölümde çadırlarda bozgullar ýaşaýarlar. Orunmasar Abdulkadir Maliýanyň aýdyşyça, çadırlarda ýaşaýan bozgullara Türkmenistanyň Mazar Şerifdäki Kuntulhanasy tarapyndan hem kömek bolupdyr. Kömekleriň bozgullara paýlanmak çäresine özüniň hem gatnaşandygyny Orunmasar Abdulkadir Maliýa bildirdi. Türkmenistanyň konsulligi Bazarbay tarapdan diýin 3 aý maňa kömek boldy. Özüme maňa bardym. Bozgullar başbenasyz açyk asmanyň astynda ýaşaýarlar. Bozgullar azyk iýmet ýetmezçiliginden kösenýärler. Orunmasar Abdulkadir Maliýanyň aýdyşyna garanda Türkmenistanyň Kuntulhanasy tarapyndan hem bozgullara azyk iýmet kömek edilipdir. Azyk awatlaryny berdiler akşam. Mesela siz iýmet ýer çerýän zatlar hemme zatlaryny berdiler. Suw bolsun, nan bolsun, gapdalda mewa suwlary bolsun hemme zatlaryny kömek etdiler. Ördeşi 3 ýerde köpürler kur magazynlar jemden oturan ýeri bar. Onda her ýerlerden bar da adam. Üçkän içinde adam kömek berdiler. İçerki bozgullaryň ýagdaýy barada Adatlyk radiosunda video ýazgy çap edildi. Şondan soňra bozgullara edilýän kömekleriň meşberi görnetin artdy. Orunmasar Abdulkadir Maliýanyň aýtmagyna görä, bozgullara edilýän kömekleriň izi üzülmeýär. Ýene şu günem bozgullara ynsanperwer kömekler edilýär. Konsul berdiler aýynda Mazar Şerifde konsul bolýar da. Türkmenistanda tarapdan bolýar. Inşallah mana bu ýene bir haýsyryn muassasadan gelýär. Iki muassasadan bu kömek gelýär. İnşallah olam kömegini ýetirýär inşallah. Türkmenistan hem öz kömeklerini ýygyderli dowam etdirer diýip Orunmasar Abdulkadir Maliýa umyt bildirdi. Kynçylyk bolan bilen şu kömek edip otyrlar, inşallah ýene de indi bildiren hem saýamyz bolýar, hem dostlugynyk dilimiz bar. Hem ýene bildiren hem sağlyk kömek edip otyrlar, ýene mundan beçeden olar hem ýene bir langatdyrmyza bir kömek ederler diýip umyt etýär. Hurasan adly lagerinde ýaşaýan bozgullaryň aglabasy türkmenlerdir. Türkmenlere kömek ediş çärelerine özüniň hem gatnaşandygyny Orunmasar Abdulkadir Maliýa belledi. Türkmenlerin köp o Türkmenler takriban 182 familmi bir jaýda bar. Başga her gaýny bölek Türkmenler amma Türkmenleriň ýanyna özüm bar, özüň tawdisiniň üstünde faýdanyp berýärler bile özüň üstünde barym. Başgalarına hem ýetişip bilemen Türkmenler olarak soluň ýanyna bar, özüm bile bar, bile tawdis gaýtdym. Daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenleriň hem türkmen bozgullara kömek ýollap başlandygyny Orunmasar Abdulkadir Maliýa ma'lum etdi. Türkmenler ýa Türkiýede ýaşaýar, Amerikada ýaşaýar, her memleketlerde ýaşaýar. Şolaryň her gaýdy tawanyna ýaraşa, her gaýdy bir gün kömek berýär.